Yıldırım atmosferany ysgalary. Ilmy gözlegler yıldırım çakkan wagtynda dürli radikalların parnik gallarynyň bölünmegine sebäp bolup atmosferany arasalandygyny görkezýär. Tupan wagtynda ýüze çykkan yıldırım hemişe ýere vurmaýar. Bu elektrik akymlary käwat bulutlaryň arasynda, käte buludyň dürli bölekleriniň arasynda ýüze çykýar. Yıldırım wagtynda bolup geçýän wakalary edil şol wagtyň özünde gözleg etmek kyn we howplydyr. Şeýle-de bolsa, häzirki wagtda tupan bulutlarynyň üstüne uçup barýarka, ýeliň bulutdan getiren howasyny ýagnap we analiz edip biljek syna uçarlary bardyr. 2012-nji ýylda Dr. Byrne we kardeşleri ABŞ'niň Colorado we Oklahoma şäherlerine gözlegçilik uçuşlaryny amala aşyrýan syna uçuşlary tarapyndan toplanan maglumatlarda köp mukdarda hidroksil, OH we hidroperoksil HO2 radikallarynyň bardygyny görkezýän signallary üns berdiler. Yıldırım sebäpli dören himik prosesleriň radikallaryň döremegine sebäp bolup biljekden öňüm mälimdi. Şeýle-de bolsa gözlegçiler ilk alan netijelerin ölçügindäki ýalňyşlyk sebäpli bolandygyny pikir etdiler. Gözlegçilikleriň ne uçardan ne de yerden edilenligi sebäpli ölçügleriň geçirilen sebitinden yıldırım görünmändi. Adam gözü tarapyndan görülýän ýagtylyklaryň emele geldiği yıldırımlar wagtynda köp mukdarda elektrik togakýar. Has pes mukdarda elektrik akamy wagtynda bolsa, adam gözü bilen görüp bolmajak derejede ışık emele gelmez. Gözlegçiler şeýle hem radikallaryň emele gelmeginiň sebäbini adamyň gözü bilen kesgitläp bilmeýän gowşak yıldırım bolup biler öýdüp, laboratoriýa gurşawynda synallar geçirdiler. Netijeler bu düşünjäni tasdiklady. Hidroksil ve hidroperoksil ýaly radikallaryň adam gözü bilen duýup bilmeýän gowşak yıldırım wagtynda emele gelmegi möhümdir. Sebäbi bu radikallar muňa reaksiýa bildirmek isleýärler. Mysal üçin, hidroksil atmosferden köp himik reaksiýalary döredýär we atmosferanyň düzüminiň üýtgemegine sebäp bolýar. Bu reaksiýalaryň iň möhümlerinden biri parnik gazy bolan metanyň dargamagydyr. Gözlegçiler häzirki wagtda atmosferanyň teoretik modellerinde adam gözü bilen kesitlenip bilinmeýän yıldırımlaryň hasaba alınmaýandygyny we hidroksil we hidroperoksil ýaly radikallary ýedigderli öndürýän bolsalar, bu yıldırım çakmagynyň modellere goşulmalydygyny bellediler. Mähriman dostlar, bu videomyzyň sonuna geldik. Göwnüňize ýarar diýip umyt edýäs. Indiki videoda görüşýänçe hoş, sag bolun.